Bismillah. Salam, men mehriban balacıklarım. Tamam, oturuyorsunuz mu? Videomu men uracağım zaten balalım. Seyredin, niş koltuk açmanı siz yine de düşünmedim deyip bana yazıyorsunuz. Men size yine de bir yerde şu koltuk açmanı görüp geçecek balacıklarım. Seyredin balalım. Ştaydan biz şunu prosto neme? Azıcık zor kalıcı yiyin okuçun koynuyor da. Şoň üçin ştaydan 6 santimetrine alýa çektirip, ana 6 santimetr belläp alýatdy. Şonun aşagyny näme goýberýär? Näme? Öň bilen arkaň oýgyna goýberýär. 19 santi, 19,5 santi, 20 santi näme zat däl, 0,5 santimetr niçe rolini giraýt. Onuň näşe edip aldymy? Inni. Men inni näme diýen? Inni, meni primer kedene meni köýnük. Şu köýnükdi iki tarabyna deňeýänni, bir tarabyna geçirýän. Düşünýändiňiz da ona, şeýdi bir tarabyna geçirýän. Ana zapasym bilen bile şol. Düşünýärmi alajykdymna? Zapasym bilen bile. Inni men şuny, naşo, na bir tarap bilen ära ümmü bilýän, ýeň oýuk taran bilýän ümmüni. Ana prosto şu oýuga gelinçe onun aşagyny eýem elim bilen gady diýen, ogdanlaýan özüm. Onun arkasyny naşe edip tekil tara bilen alýan şu linýekama tekil tara bilen şey edip onun ýanky 19 ölçedi, 19-20 diýdi, şol. Inni buni iki tarabyna şu iki tarana mar ölçäp, iki tarabyna näme bara? Näme köpma? Şu iki taranyny ölçýäňdi, şu bir tarabyna geçirýäň. Hemmesini ýöne paka goltugyna geçirýäň. Şeý diýip onuň şu ölçeği çinni ştaýdan näşe edip näme öň tarabyna 19 edip alýan. Näşe etdirip 19 edip alýan. Bärsinem şeýlerini kesýän-kesýäňde onuň bunam 20 edip alýan. 20 edip alýan. Näşe mektep okuwçylary üçin normal, sabodnyja köýnük bilen men şu nisbat taýar bolan soň goýjyk sebä eýesinden toradym, ruhsat berdi. Goýaýçy jahan neydi? Ana şey diýip mana buny şeýtirýär elimizde ogdanlaýar. Şey diýip ana şey ogdanlaýar. Inni men şunu size kesmem görkezdiň. Bismillah. Ana ştak seni gaýçym aňyr geçirem o. Ştaýdan göni. Şey diýen. Şey diýen. İyi. Şey deyip kesip alýan. Ana. Düşünüp bolandyra balajyklym. Düşünmeseňiz ýene bir ýerde görkezdirne. Paka paka.